Esselamu Aleyküm. Dinleyiciler, doğru Türkmenistanlılar. Ne gelin Bismillahirrahmanirrahim. Dua eden başlayalım. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullahal-azim el-kerim. Ellezî la ilahe illâ huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi. Ve nes'elekut tevbe vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbul rahîm. Tevbete abdin zalimin لنفسه لا يملك لنفسه موتا ولا حياة ولا نشورا. Mağfiretini talep ediyoruz Allah'ım. Bağışlamanızı dileyeriz Allah'ım. Kusur ve günahlarımızdan beni tertemiz kılmanı isteyeriz. Yüce Allah'ım, yüce Yaradan. Biz aciz kul olarak en kerim olan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daim diri, el-hayyum ve her şeyin kendisine ayakta durduğu ve varlığını sürdürdüğü el-kayyum, Yüce Rabbimin mağfiretini, bağışlamasını niyaz ederim. Ona yönelir ve Yüce Zat'tan bizlere tövbe, mağfiret ve hidayet lütfetmesini talep ederim. Zira tövbeleri kabul eden ve kullarına son derece mehriban olan sensin. Sizin günahlarınızı bağışla, ölüm haktır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugün Kur'an-ı Kerim'in 17. suresi İsra suresinin bir kısım okuyla ilişkiler manisine düşünecek olalım. İsra suresi Mekke'de inen sürelerden olup bir ayetten ibarettir. Bu surenin ilkinci ayetini gece seyran etmek diyen manilarını diyen Esra işliğinin geçenliği sebeple bu süre şeyle adlandırılıptır. Süre Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç hadisesi bilen başlanıyor. Son olsa İsrailoğullarının baştan geçirmeleri, yekatek Allah'a kulluk etmek, ene ata yaxşılık etmek, kıskanç ve içiripçi bolmazlık, eklenç korkusu sebeple çağaları öldürmezlik, zina etmezlik, yetimin ve başkanın hakkını yemezlik, tekebbir bolmazlık, yağlı, belent ahlak ve edep terbiye esasları barada aydılýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Bir gece bendesini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ayet mucizelerden kabirini görkezmek için Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'taki töweregi mübarek olan Aksa mescidine seyran ettiren Allah ähli kemçiliklerden pektir, ol ähli zada eşidiyendir, görýändir. Düşündürüşi bir gece Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kudreti bilen Mekke'den Kudüs'teki Aksa mescidine akidilýär. O yerden hem asmana akidilýär. Buna Miraç hadisesi diýilýär. Ol bu siyahatında Allah'ın en çemen kudretini görýär. Peygamberler ve perişteler bilen hemrah bolýar. Dozaky ve cenneti görýär. Sidratul Muntaha diýilýän älemin iň çetkin okadyna çeddi baryp ýetýär. Bu siyahatda 5 wagt namaz farz edilýär. Bakara suresinin sonky 2 ayeti indirilýär. Biz Musa kitap Tevrat berdik ve onu İsrail oğullarına menden Allah'dan başkasını hossar tutmaň diýip olara yol görkezici edip iýerdik. Ey Nuh bilen bile gemide yüzen kişilerimizin zürriýatlary, taýyk ol Nuh köp şükür edýän bendedi. Biz kitapta Tevrat'ta İsrail oğullarına taýyk siz yerin yüzünde 2 gezek bozgaklyk edersiniz ve hökmen olumsuzlyk edip aşa tekip birlenersiniz diýip höküm etdik. Ol ikisinin oğulkysynyň wagty gelende biz sizin üstüňize ören güýçli bendelerimizi iýerdik. Olar sizi jarandyrmak üçin öýleriňiziň aralarına girip aňtadylar. Bu yerine yetirilmeli wagtydy. Düşündürüşi İsrail oğulları azyp halaly haram diýip Zekeriya Peygamber Aleyhisselam öldürüp nähak kan dökenlerinde Allah Taala olaryň üstüne Babul hökümdary, Buhtun Nasyry, kabir riwayatlary göre Jaluty musallat edýär. Olar İsrail oğullarının 70 000'sini yesir alýarlar ýa-da öldürýärler. Bu İsrail oğullarının birinci bozokçylygydyr. Son gaýtadan biz size olara
Babul hökümdaryna garşy ýene-de üstünlük berdik ve size mal mülk ogullar bilen medet berip son sajaňyňyzy artdyrdyk. Eger ýagşylyk etseňiz, özüňiz üçin ýagşylyk etdiňiz bolar we eger ýamanlyk etseňiz, ýene özüňiz üçin ýamanlyk etdiňiz bolar. Ey Israil ogullary, belki ikinji azgynçylygyňyzyň wadasy wagty gelende yüzüňizi kara etmekleri, öňkü gezek girişleri ýaly Kudüsdäki mescide weýrançylyk etmek maksady bilen girmekleri we eýlen zatlaryny haraplap ýok etmekleri üçin düşmanlaryňyzy täzeden size musallat etdik. Düşündirişi tefsir kitaplarına İsrail oğullarının başına ikinci gezek gelen musibatyň sebäbi hökmünde olaryň azgynçylyk edip Yahya peýgamberi öldürmekleri we İsa peýgamberi öldürmek istemekleri ýaly sebäpler azalyp geçilýär. Belki Perwerdigäriňiz size merhemet eder. Eger azgynçylygyňyza dolansaňyz, biz hem sizi helak etmäge dolanarys. Biz dozagy kapyrlar üçin gurşap alyjy zindan etip goýduk. Elbette bu Kur'an insanları iň dogry ýola gönükdirýär we ýagşy işleri edýän müminlere takyk uly sylagyň bardygyny buşlaýar. Takyk ahirete iman getirmeýän kişiler üçin bolsa ejirli azaby taýýarlap goýduk. İnsan Allah'dan ýagşylyk sorap dilek etişi ýaly başyna kynçylyk gelen mahaly ýamanlyk dilep hem dilek eder. İnsan ören kıssanmaçdyr. Düşündirişi bu ayette insanyň kär halatda başyna düşen kynçylyklary sabırlylyk we zähmet bilen ýeňip geçmek ýerine öz ölümini dilemek, gargyş etmek, haram ýa-da halallygyna garamazdan mal mülk edinmek ýaly ýalňyş ýollar bilen Allah doga dilek edýän halatlaryny hem bolýandygy aýdylýar. Biz gijany we gündüzi gudratymyzy görkezýän iki alamat etip goýduk. Gijanyň alamatyny aý dinç almaňyz üçin öçürdük. Gündüziň alamatyny güni rızkyňyzy Perwerdigäriňiziň fazly kereminden islemeňiz üçin ýyllaryň sanyny we aý günüň hasabyny bilmeňiz üçin aýdynlyk edip goýduk. Şeýdip ähli zady açykdan açyk beýan etdik. Biz her insanyň guşuny, amalyny öz boýnuna bagladyk. Kıyamet günü onun üçin eden işleri öňünde açylyp goýuljak bir kitap çykararys. Ama kitabyny oka, bugün hasaba çekiji hökmüne özüň üçin yeterlikdir diýler. Kim dogry ýola düşse, diňe özü üçin düşýär, kim dogry ýoldan azyşsa, diňe öz ziyanyny azyşýar. Hiç bir günäkär öz ganyň günäsini götermez. Biz tä peýgamber iýerýänçe hiç bir kowma azap bermedik. Biz bu şäheri, ýurdy helak etmek isläýänimizde ol şäheriň ýurdyň ynjyk başlaryna dogry ýola gelmegi emir ederiz. Ýöne olar ol ýerde bozoklyk ederler. Şeýdip ol ýurdyň üstüne söz, azap wajyp bolar. Biz hem ol ýurdy ýumrup weýran ederiz. Sadakallahul azim. 17. ayetinde İsra suresinin 18. ayeti. Bismillah. Kim bu çalt geçýän dünýäni islese, ol ýerde ona islän kişimize, islän zadymyzy eglemän bereriz. Soň ona dozaky taýýarlarys. Ol dozaky ryswa edilen kowlun halda girer. Kim ahireti islese, mümin bolup onun üçin munasyp zähmet çekse, ýine olaryň zähmeti şükranalyk bilen gaýtarylar. Her birine, olary da, dünýäni isleýänlere de, bulara da, ahireti isleýänlere de seniň Perwerdigäriň nygmatyndan bereriz. Seniň Perwerdigäriň nygmaty hiç kime gadagan eden däldir. Sure-i İsra 20. ayeti. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve bugünkü hadis-i şeriflerde mavzuumuz Kadir Gecesi. Kadir suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 5 ayattan ibarettir. Sürenin ady ilkinji ayatda azalan ve vezipe, hormat, kadir, beýiklik manylaryny aňladýan
Kadir sözünden alınandır. Bu sürede Kur'an-ı Kerim'in Kadir gijesine indirilip başlanandığı, ol gijanyň sogaby, ol gije alem jahana injek ilahy aman esenlik barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Taky biz ony Kur'any Kadir gijesinde indirdik. Sen Kadir gijesiniň nämedigini nätip biljek? Kadir gijesi 1000 aýdan hem haýyrlydyr. Ol gijede perişteler we ruh Cebrail özleriniň Perwerdigariniň ruhsady bilen özlerine tapşyrylan ähli işleri berja etmek üçin yere inerler. Ol gije tädaň atjança saglyk, salamatlyk bolar. Şeriatyň kanunlarynyň bozulmagyna gaharyň gelmekligi we Allahyň dinine ýardan bermek hakyndaky bab. Allah Taala aýtdy: Kim Allahyň mukaddes eden zatlaryna hormat goýsa, bu Perwerdigariniň huzuryna onuň üçin, onuň özü üçin has haýyrlydyr. Haç suresi 30. Eger siz Allahyň dinine kömek berseňiz, ol hem size kömek berer. Muhammed suresi 7. ayet. Bu Masud Ukba bin Amr al-Badri'den Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ýanyna bir adam gelip, "Plan imamyň namazy uzak okuyanlygy sebäpli men etir namazyna gelmeýärdim" diýdi. Men hiç haçan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adamlara wagz nasihat edip duran wagty şol günnäki ýaly gaharlanan wagtyny görmändim. Ol: "Ey adamlar, araňyzda adamlary namaz we ibadatdan daşlaşdyrýanyňyz bar. Kim namazda adamlara imam bolsa, namazy gysga okasyn. Çünki izinde duranlaryň içinde ýaşy urular, kiçiler we işi dertli adamlar bardyr" diýip aýtdy. Aýşeden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre ol şeýle diýipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sapardan gaýdyp gelen wagty men öýümdäki tekçäni ýüzünde surat, şekil bolan ýoka bir mata bilen örtüp goýupdym. Haçanla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ol perdäni görenne ýüzüniň rengi ütkäp gitdi we ony çekip ýyrtdy. Soňra şeýle diýdi: "Ey Aýşa, kıyamet gününde iň agyr ceza eden işlerini Allahyň yaradan zatlaryna benzetjek bolýanlarydyr. Aýşeden Allah ona razı bolsun rivayet etmegine göre ol şeýle diýipdir. Mahsum taýpasyndan owurlyk eden bir aýalyň halyna Kureyşliler gaty gynandy. Bu ýagdaýa olar beýinjilik boldy. Olar öz aralaryna bu hakda kim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen gürleşip biler diýişdiler. Muny Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iň gowy ýani Usama bin Zeyd'den başga hiç kim hem het edip bilmez diýdiler. Usama bu ýagdaý hakda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen gürleşende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňa şeýle diýdi: "Nädip sen Allah Taalanyň goýan jazalarynyň biriniň ýerine ýetirilmezligi üçin şepaatçy bolup bilýän" diýdi. Soňra ýerinden turup wagaz edip şeýle diýdi: "Sizden öňki kowumlaryň helak bolmagynyň asl sebäbi haçanla içlerinden hormatlanýan bir adam ogurlyk etse oňa degmän, hossarsyz, ejiz bir adam ogurlyk etse onda oňa jaza bermekleri boldy. Allah'tan and içärin, eger Muhammediň gyzy Fatma ogurlyk etse-de men hökmän onuň elini keserdim." Enesden Allah ona razı bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin kıbla tarafında bir tüýkülük gördü. Ol muňa gaty gynandy. Gynanjy ýüzünden de belli boldy. Ýerinden turup ony öz eli bilen süpürüp şeýle diýdi: "Haçanla siziň biriňiz namaz okanda Rabbyna münajat edip gizlin gepleşýändir. Rabbi onuň özü bilen kıblasy aralygydadyr. Şonuň üçin siziň hiç biriňiz kıbla tarap tüýkürmesin. Eger tüýkürmekçi bolsaňyzam daşarda wagtyňyz
çep tarapyna ýa-da aýagyň aşagyna tüýkürsin. Soňra donunyň bir ujundan tutdy-da içine tüýkürip ony epledi we ýa-da şeýle etsin diýdi. İşiň başyndakylar, iş başyndakylaryň gol astyndakylara hoş niýetli we merhemetli bolmaklary, şeýle hem olary aldamazlyk, ýowuz garamazlyk, olaryň maslahatlaryna beperway garamazlyk we olaryň özlerini we hajatlaryny ünsden düşürmezlik hakynaky bap. Allah Taala aýtdy: "Özüne tabin bolan müminlere ganatyny ýaý." Şuara 215. Elbette Allah adalaty, ýagşylyk etmegi we garyndaşlara ýardam bermegi emir edýär. Bihaýalygy, erwet işleri we azgynçylygy gadagan edýär. Hem-de pent alyrsyňyz diýip ündep edýär. Nahl suresi 90-njy aýat. İbn Omardan Allah ol kişiden razy bolsun rivayet edilmegine göre men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir. Sizin her biriniz çopansyňyz ve her biriniz özüniň garamagyndakylaryndan jogapkärlidir, soraljakdyr. Imam bir çopandyr, başlyk bir çopandyr. Ol öz gol astyndakylardan jogapkärdir, olardan soraljakdyr. Erkek adam öz maşgalasynyň çopanydyr we olara jogapkärdir. Ayal äriniň öýünde çopandyr we ondan jogapkärdir. Hyzmatkär öz hojaýynyň çopanydyr we onuň emläginden jogapkärdir. Şeýlelikde sizin her biriniz çopansyňyz we her biriniz özüniň garamagyndaklaryna jogapkärdir we soraljakdyr. Ebu Yala Maqil ibn Yasir'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şeýle eşitdim diýipdir. Allah kullaryndan birini baş tutan dolandyrjy etse, ol hem gol astyndakylar aldap, hyýanat eden halynda ölse, Allah ol adamy cenneti haram eder. Başga bir rivayetde şeýle gelýär: olary eýe çykyp goramasa, cennetin iyisini almaz. Müslim'in bir rivayette şeýle gelýär: musulmanlaryň işini dolandyrmaga boyun alyp, ýöne olar üçin ýürekden güýç gaýratyny sarp etmeýän hiç bir dolandyrjy olar musulmanlar bilen bile cennete girip bilmezler. Aýşeden Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den meniň şu öýümde şeýle diýenini eşitdim diýipdir. Allah'ın ummatymdan biri bir işe dolandyrjy ýolbaşçy bellenenden soň ol gol astyndakylara kynçylyk döretse, sen hem oňa kynçylyk döret. Ummatymyň haýsym bolsa bir işini dolandyrmaga bellenenden soň olara ýeňillik döredip, olar bilen mähirli bolsa, sen hem oňa mähirlilik görkez. Ebu Hureyre'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipdir: İsrail oğullarının peygamberler dolandyrýardy. Her gezek bir peygamber ölenden soň beýleki onuň ýerine geçerdi. Elbette menden soň peygamber bolmaz, ýöne halifler köp bolar diýdi. Soňra sahabalar: "Ya Resulallah, bize näme emir edersiňiz?" diýip soradylar. Ol şeýle diýdi: "İzli izine, gezekli gezegine, geljeklere beren kasamyňyza wepaly bolun. Olaryň hukuklaryny berja edin. Eger olar size garşy borçlaryny ýerine ýetirmeseler hem, siz Allah'dan size ýardam bermegini dileň. Çünki Allah olardan hökman özlerine tapşyran zatdan sorajakdyr." Aýş ibn Amr'dan Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol Ubeydullah ibn Ziyadyň ýanyna girip şeýle diýipdir: "Ey oglum, men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iň erwet hökümdar, dolandyrjy, çopan, rehimsiz, zulüm edýän hökümdar diýenini eşitdim. Şonuň üçin şolardan bolmakdan ägä bol." Ebu Meryem el-Ezdi'den Allah ona razy bolsun rivayet edilmegine göre ol Muawiye Allah ona razy bolsun şeýle diýipdir:
Men Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeýle diýenlerini eşitdim. Allah musulmanlaryň haýsam bolsa bir işi üçin bir adamy iş dolandyrjy hökümdar edip berilese, ol hem olaryň mätäçlik çekip zerur gerek bolan zatlaryny we dertlerini aýyrmak üçin jogapkärçiligini ýerine ýetirmese, Allah kıyamet günü ol adamın hajatlaryny, dertlerini we mätäçliklerini gidermez. Şondan soň mäbiýe halkyň hajatlaryny gidermek üçin bir adam belleri. Sadakallahul azim. Leşler Allah can özümizi sagamal yurdumuza kavuştursun. Niyetimize göre, kalbimizdeki niyetimize göre amal versin, hayırlı amal versin inşallah. Sağlıkta görüşelim, sağ salamat olun. Allahümme inne eselik emanen daim ve eselik kalben haş ve eselik men nafiden salim kayyum ve eselik tuhanillahu. Dina fi dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike. Hamar rahmin Allahu ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah emanetsiniz. Sağ olun.